Türkmenistan'da yurdun iki palatyly ulgama geçirilmeginden soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalarynyň ilkinji saýlawlary geçdi. Türkmenistanyň merkezi saýlaw topory 28 martdaky saýlawlary geçirildi diýip yglan etdi. Türkmen mediasy bu günü däl saýlawlaryň açyklyk we aýanyk ýagdaýynda geçendigini öňe sürdi. Emma günwatar saýlaw synçylary Türkmenistanda şu wagtda çelini geçirilen saýlawlaryň hiç haýsyny erkin we adalatly hasaplamandy. Ýekşenbe günü ýurtda halk maslahatlarynyň yerli wekilleri öz aralarında gizlinsiz vermek arkaly halk maslahatynyň 48 agzasyny taýladylar. Merkezi saýlaw topory halk maslahatynyň agzalygyna ýurt boýunça 112 dalaşgary hasaba aldy. Bellemeli ýeri ýekşenbe günü geçen saýlawlar günü däl saýlawlar boldy. Ýagny bu olaryň ähli umumy saýlaw däldigine aňlaýar. Türkmenistanyň halk maslahatyna agzalygyň dalaşgärlerine diňe yerli halk maslahatlarynyň agzalary tarapyndan ses berildi. Galy bersede ýurdun saýlaw kodeksine görä halk maslahatynyň agzalygyna dalaşgärleri diňe yerli halk maslahatlary hüdürledi. Resmi maglumata görä saýlawlara vilayet we Aşgabat şäher halk maslahatlarynyň agzalarynyň jemi 231 tanysy gatnaşyp, saýlawçylaryň ahalda 37-si Balkan, Daşowuz, Mary vilayetlerining we Aşgabatyň her birinde 39-sy we Lewapda 38-si hasaba alyndy. Galy bersede saýlawlara vilayetleriň we Aşgabat şäheriniň halk maslahatlarynyň agzalarynyň 98,7% gatnaşypdyr. TDH 28 martda vilayet we Aşgabat şäher saýlaw toporlarynyň ses berilen bültenleri tanamagyny tamamlandygyny habar berdi. 29 martda ýurdun esasy gazetleri anyk tenäni aýdyňlaşdyrmazdan saýlawlaryň netijeleriniň ýakyn wagtda yglan ediljekdigini ýazdylar. Ýatlatda geçen sentýabrda Türkmenistanyň baş kanunyna girdilen soňky ütgetmeleri we goşmaçylary laýyklykda ýurdun parlamenti iki palatyly ulgama geçirildi. Täze parlament Milli Geňeş adlandyryldy we halk maslahatyndan hem de mejlisden ibaret edildi. Parlamentin ýokary palatasy ýagny halk maslahatynyň 56 agzasy bolup, oňa her vilayetden we Aşgabatdan 8, jemi 48 agza saýlanýar. Ýene 8 agza prezident tarapyndan bellenilýär. TDH-nyň maglumatyna görä halk maslahatynyň 48 mandatynyň her biri üçin 2-3 kandidat dalaş edip, olaryň 26% töweregini aýallar düdüpdir. Merkezi saýlaw topory halkara tejribe görä günüdäl saýlawlarda halkara synçylaryň çağırylmandygyny aýtdy. Ýöne bu saýlawlaryň geçirilişine tin etmek üçin siýasy partiýalar, jemgyçilik guramalary, raýat toporlary hem-de dalaşgärler tarapyndan bellenilen milli synçylaryň 440 tanysy hasaba alyndy. Resmi media olaryň öz ygtyýarlyklarynyň çäklerinde saýlawlara tin edendigini we olaryň itaat wezipetiniň saýlawlaryň açyklygyny hem-de aýanygyny, kanunçylyga laýyklygyny üpsün etmekden ibaret bolandygyny belledi. Döwlet habar seriýetlerinde milli synçylaryň halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlarynda nähildir bir kanun bozmalary ýa-da biýdüzünçülükleri ýüze çykarandygy barada maglumat ýok. Emma Türkmenistanda şu wagtda çelini geçirilen saýlawlaryň hiç haýsy günwatar hökümetleri we demokratik guramalar tarapyndan erkin we adalatly saýlaw hasaplanmandy. Galy bersede Azatlyk radiosynyň habarçylary saýlawlara görülen taýýarlyklaryň çäginde häkimet wekilleriniň saýlaw resmiýetlerine saýlawlarda surat alýan adamlary tutmak, yerli saýlaw toporlarynyň agzalaryna netijeler barada dil ýarmazlyk ýaly tawsyryklary berýändiklerini aýdypdylar. 28 martda efire berilen Watan habarlar gepleşiginde saýlawlara 8 minut töweregi wagt berilip, onda bu siýasy waka bilen bagly geçirilen sazly, sowkunly dawarlar hem görkezildi. Halk maslahaty meclis tarapyndan kabul edilen konstitusiýany, kanunlary kabul ýa-da reddedýär. Umumy milli referendumlary geçirmek meselelerini seredýär. Prezidentiň ýokary kaziýetiň başlygy, baş prokuror, içeri işleri ministrligiň we adalet ministrligiň ýol başçylary wezipetine teklip edýän dalaşgärlerini seredýär. Milli Geňeşiň agzalarynyň we deputatlarynyň möhleti 5 ýyldyr. Türkmenistanyň itaat karantin zorlugynda mundan bir hepde ozal daşary ýurtlardan getirilen türkmen raýatlarynyň biri ozal bar bolan hastalygynyň ýitileşmegi sebäpli aradan çykdy. Bu barada merhumun ýakynlarynyň biri 28 martda maglumat berdi. Azatlyň ozalda habar berýär 23 martda Özbekistandan getirilen türkmen raýatlarynyň 50-si Sultanda 45 talip Türkmenabaddaky itaat karantin zorlugyna ýerleşdirilipdi.
Serhetlerin yapık bolanyny sebäpli wagtynda izine dolanyp bilmedik şol raýatlaryň arasynda onkologiýa hastalygy sebäpli Özbekistanda operasiýa bolan bir raýat hem bardy. Asly daşowuzly aşgazynynda dören düwnük ýagny rak sebäpli Özbekistana özüne seristirmäge gidipdi. Serhetler yapylandan soňra ol Türkmenistana wagtynda dolanyp bilmedi. Geçen hepde ol izine getirildi we Türkmenawatdaky ýokunç keseller hastahanasynda esaslandyrylan karantin zorlugyna yerleşdirildi. Sondan bir gün soňra ol aradan çykdy. Hosarlary merhumy Türkmenawatdan alyp gaýdyp dogduk ýeri Daşowuzda jaýladylar diýip bu ýagdaýlardan habarly Daşowuzly raýatlaryň biri gurrun berdi. Azatlyk radiosunda 40 ýaşlarynyň ortalaryndaky aradan çykan zenanyň dolu ad familiýasy, şeýle-de beýlik şahsy maglumatlary bar bolsa-da maglumaty ýetireniň haýysy sebäpli olary efirde beýan etmekden saklanýarys. Şol bir wagtda aýratyn medisina gözükçüligine zerur bolan aýalyň näme sebäpden munyň üçin niýetlenen ýuridik keselhana yerleşdirilmän ýa-da karantin zorlugynda saklanandygy aýdyň däl. Azatlyň ençeme finansygyna garamazdan bu soragy Türkmenawadyň saglyk saklaýyş idarlaryndan şol sandy köp uğurly hastahanasyndan jogap alyp bolmady. Olar umuman maglumat ýa kommentari bermekden ýüze urdular. Koronawirusyň pandemiýa diýilip eglan edilmeginden bäri geçen bir ýyldan hem aşy wagtyň içinde dünýä boýunça oňa 127 millióndan hem köp adam ýolugdy. Virus sebäpli 2 milyon 700 000 töwerege adam öldü. Emma Türkmen häkimitleri häzirki güne çelini bu ölüm howply ýokunjuň ýeki ýagdaýyny da hasaba almadylar. Emma syzyp çykýan maglumatlar soňky bir ýylda ýurtda ölüm hadisalarynyň adaty ýyllardakydan has görülendigini, hastahanalarda ýok olanlaryň jesetleriniň plastik haltalarda açmasyzlyk şerti bilen berilen halatlarynyň az däldigini görkezýär. Şol bir wagtda Türkmen hökümeti ýokunç keselleriň öňüni almak diýen düşünürsi bilen ýurtda durly çäklendirmeleri, maska rejimini girizdi. Şeýle-de halkara we içerki gatnawlary çäklendirdi. Mundan 2 hepde töwerege ozal Türkmen resmiýetleriniň Liwat vilayatynda täze karantin zorlugyny esaslandyryp, bar bolanlarynyň hem gerimli giňeldip, çäklendirmeler sebäpli daşary ýurtlarda galan Türkmen raýatlaryny izine getirip başlamagy meýilestirýändigi belli boldy. İzine getirilen raýatlar 3 hepde möhlet bilen karantinda galmaly bolarlar. Bu aralykda azatlyň yerli çeşmeleri 4-nji aprelde ýurit uçury bilen Belarusda galan Türkmenistanlylary getirmegi gözüňde tutulýandygyny aýdarlar. Türkmen resmi habar serişdelerinde bular barada maglumat berilmeýär. Şol bir wagtda azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 1-nji aprelde ozal koronavirus çäklendirmeleri sebäpli iş toktadylan dukanlaryň, kafeleriň, barlaryň dagy gaýtadan açylmagyna garaşylýandygyny habar berdi. Galy berse-de şu aýyň başyndan bäri ýurdun beýlik regionlarynda käbir karantin çäklendirmeleri ýuwaş-ýuwaşdan bölekleýin ýatyrylyp başlanypdy. Mara vilayatynyň käbir döwlet dukanlaryna 3 hepdeden gowrak wagt bäri kesgitli bahadan satylýan arzan çörek satylmaýar. Günnelik sarp edilýän azyk haritlarynyň hususy söwda nokatlaryny bahalary gymmatlaýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 29 martda habar berdi. Ýam 4-nji hepdäniň başy her gün adamlar döwlet dukanlarynyň öňünde ýerden çörek satyn almak umydy bilen nowata durýarlar diýip bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol çöregiň satylmaýanlygyny sözüne goşdy. Döwlet dukanlaryna çörek ýetmezçiliginiň üstünden bir ay geçen ýerlerim bar. Vilayatynyň Bayramaly şäheriniň ýaşaýjylary ýa-da bir ay bäri döwlet dukanlarynyň ardan çörek satmaýanlygyny aýdýarlar. Habarçynyň maglumatlaryna görä döwlet dukanlaryny odorlar bir çörek 1 manatdan satylýardy. Hususy dukanlarda çöregiň bahasy bir ay mundan 5-6 manat bolan bolsa, häzir ol 8-9 manada çykdy. Çörek döwlet dukanlaryna uly adamlara 2den çağalar nowata dursa olary bir çörekden satylyrdy. Indi bu hem ýok diýip bir ýerli ýaşaýjy gurrun berdi. Galbertede şäher ýaşaýjylary döwlet dukanlaryna iýerilýän beýleki azyk haritlarynyň hem inni üpçün edilmeýändigini aýdýarlar. Bize şu günler halka satmak üçin arzan narxdan iýerilýän haritlaryň hiç biri gelmeýär diýip bir döwlet dukanynyň işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bayramaly şäheriniň ýaşaýjylary käbir arzan ýemy tönümleriniň inni döwlet dukanlaryna satylmaýanlygyny tasdiq edýärler. Käme hallar ýumurtga satylyrdy. 6 san ýumurtga 5 manatdan satylyrdy. Indi bir ay bäri hiç da satylmaýar diýip bir ýerli ýaşaýjy gurrun berdi. Bu aralykda hususy söwda nokatlaryna unyň bahasy gymmatlady. Bir ay mundan ozal 400 manatdan bahalanan 50 kilogramlyk bir hal tunyň bahasy 600 manata çykdy. Bazar satyjylarynyň sözlerine görä beýleki meseleleri bilen bir hatarda unyň vilayaty Aşgabatdan daşalmagynyň töweregindäki problemalar
onuň bahasynyň ýokarlanmagyna täsir edýär. Biz onu Aşgabatdan getirýäris, gymmat satyn alýarys. Üstesine de onu vilayatyň çägine getirýänçäk ýollardaky postlary para pul töleýäris. Olar hem güni-günden para pullaryny ýokarlandyrýarlar diýip bazarda bir un satyjysy gurrun berdi. Satyjylaryň sözlerine görä hususy sowda nokatlaryna unyň ýene-de gymmatlamagyna garaşlýar. Bazarlarda unyň bahasy bilen bir hatarda beýleki käbir önümleriň şol sanyna ýumurtganyň bahasy ýokarlandy. Bazarda ýumurtga mundan 1,5 manatdy. Häzir 3,5 manat bolup diýip bir ýerli ýaşaýjy gurrun berdi. Towuk saklayan hojalyklar ýumurtganyň bahasynyň göterilmegini ýymytçylygy we gymmatçylygy bilen düşündirýärler. Geçen ay towuklara berilýän mekkejownyň 1 kilogramy 3 manat 80 teňedi. Şu gün ol 8 manata çykdy. Towuklara berilýän kamikorma 2 manatdan 4 manata gymmatlat diýip guşçylyk bilen meşgullanýan yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä öňler 200 manat pula towuklar üçin epesli iýim satyn alyp bolýardy. Häzir 200 manada satyn alynan iýim bir kiçik haltany hem doldurmaýar. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuny hususy dükanlarda we bazarlarda bahalaryň ýerli ýokarlanmagy bilen döwlet dükanlaryna kesgitli bahadan satylýan haritlara isleg artdy. Bir tarapdan gara bazarda valyutanyň bahasy ýerli ýokarlanyp manadyň hümmeti aşaklaýan wagty ilatyň satyn alyş ukyby pese gaçdy we köp maşgalalar üçin döwlet dükanlaryna bazar bahasyndan ardan satylýan towuk buğdy, ösümlik ýagy we şeker ýaly haritlar eklenjiň aýrylmaz bölegine urildi. Beýleki tarapdan ýangy ýakyn Azatlyk radiosynyň Lewap vilayatynyň habarçysy öňümüzdäki günlerde döwlet dükanlaryna azyk haritlarynyň bahalarynyň bazar bahalary bilen deňleşdirilmegine garaşlýanyny habar berdi.